Bismillahirrahmanirrahim. Hudaý Taala kän felsefeler sebepli Ramazan aýyň arazasyny farz edipdir. Bäri başy insan nygmatyň gadryny biler ýalak. Din işligiň gadryny bilmez armayan, beglik edip bilmez berim bermeýän, çölle açlyk meşakkatyny görmeýän öýde ısynanyň gadryny hiç bilmez. Erti bilen sophananda gyzgynjak çöreň hem hazinesini tämin edip duran, hem şonu gydahamda çörekçiden getirip parahem edip sen syfraň üstüne goýup, senne turahamda el ýüzüň ýuwup dähret kılıp sophanan bismillah bilen iýen, şol adam bilen özü derläp, ondan sonra da özü çörek getirýän bilen fark edýär musulman dogan. Hudaý Taala da nygmatlaryň gadryny biler ýalak, bireme açlyk çekmeli, bireme nygmatlardan daş almaly täke Hudaý Taalaga kän şakir bolar ýalak nygmatlary. Ýene biri 11 aýyň içinde bir aý. 11 aý sen bir aýlap sen o da faqat günnüzlerini açlyk çekdipdir. Hudaý Taala näme diýip ertiden ta akşama açlyk çekersin. Emma açlyk çekenim bilen umidvar bolup ýaşaýan. Hudaýa şükür öýüm doly, aşpazhana doly iwçiden umidvar bolup ýaşawatyn. Hudaýym razy bolsun diýip ertiden ta akşama men açlyk çekýän ey musulman dogan. Men umidvar. Emma şonu Hudaý Taala maňa derse diýe bir garyby ki aşpazhanasy boş, bir garyby ki hesaby kartysi boş. Ertiden ta akşama ýulan kay açlyk bilen geçirýän bolsa, ben de Hudaý ehtiýada giredipdir. Ben de Hudaý bir zat bolup zemin gir bolup, ýüze tek bolahamda mali gysmatdan berşe kesip bolup, ýa garypçylyk bilen, ýa ýetimçilik bilen ýaşap duran ýyrtykdan bilen, gat çörek bilen ertiden ta akşama suwa watyryp gat çöregin iýän adam bilen sen umidvar bolup agda çörek gözleşip açlyk çekýän. Emma ola akşamy gözleşer ýalak, akşama zat ýok ey musulman dogan. Çörek puluny hesap edip çota salyp, suw puluny hesap edip çota salyp, şeýdip bir mugada meriz bolasa diýip 10.000 tümen kenarda gyzyl saklap beren ýalyk edip günoň şuny aý günni dogurup ýaşaryp bererler we şola bilen ibraz hemderdi eder ýalyk. Olaň da gadryny bil. Sen umidvar bolup akşama ýetip bileňak jogur edip asgyndan gaçýan öýleden soňra, emma umidi ýok bolup aşpazhanasyna zat tapylmaýan bolsa, sen näzire bolup şoň elinden tutjak da, sen näzire bolup şakir boljak da diýip ýene bir Hudaý Taalaň hedefleriniň biri musulman dogan. Ýene biri insan gündüz açlyk çekýär. Açlyk çekende agdaşara bolýar, agdaşar bolanyny da 15-15 galanyny lis-saimi farhatun inda fitrih we farhatun inda liqa'i rabbih. Wagan ajaz hadisi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy, arada tutýanyň iki hoşlugy bar diýipdir. Näjire biri agdaşar boljak lehzesinde syfrany ýazgylja halaljak arsal, şu tada oglanjygy nerese dönüp şu tada hoş bolýar. Hudaý Taala hoşluk goýýar ol adama. Bir şu tada hoş bolýar, bir de Hudaýa sataşanna hoş bolýar. Şi ajaz kelemesi. Çün ey musulman dogan, dünýede sen Hudaý Taala sana iýitme diýipdir. Hawa menne Hudaý üçin iýitmeýänna. Emma şu tada agdaşarda indi jazak bolýan. İşdiçken agdaşar boljak. 2 daýgadan 3 daýgadan netije aljak. Bismillah diýip agzyny açjak, keyf edip iýitjek. Şu tada sen hoş bolsun ýalyk. İnsanla ýeriň ýüzünde haramdan agdan çeken bolsa, haram keplemeden agdan çeken bolsa, Hudaý Taala cenneti kökezjek. Hana cennet du bärde de sarat köfri. Geçde gitdi, girde gitdi diýjek. Oham şu tada insan amel eden bolsa, buqçası dolca bolsa, kartyn doldur akamda kıyamatyň hesabyny doldurup, ýükjadyn baglap haqqon näsler bitirip, haqqullahi taalalar bitirip, sarat köfürden gaýgysyz geçip barýan adam şu tada hoş boljak. Näme jennete golaýlap barýar musulman dogan. Adam amele de akamda buqçasyny doldurup kıyamata garşy gitse, cennet görnüp duka şu tada hoş bolup, şu tada öz edenişine razy boljak. Açlyklar ýa-da düşjek däl diýip insan şu tada ders almaly musulman dogan. Jawan oglaryň bir 3 tane 4 tane aýtýan şikaýaty bar. Dert gurrun ey musulman dogan. Bir dertler şaýat derman bolmasyn, emma 1000 nefer eşitse, birje neferde şoňa mubtala bolup, şol adamdy özüni islah etmese de köşüşse, inşallah bize peýda. Ramazan aýda kän zulüm bolýar ey musulman dogan. Ara'aytellezî yenha abdan izâ salla ara'ayta in kana alal huda aw amara bit-taqwa. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Beytullah'ın ýanyna namaz okuyjak bolupdy, namazynyň ewine geçipdirler, üstüne eçegeler döküpdirler. Ramazan aýda öýüň hanawadan erkegi bolup durup,
öz zir destindäki arada tutýanlara zulm etmek baý Müslüman dogan. Näme dip şey diýär şol adam? Näme dip Ebu Cehli bolup ýaşaýar? Näme dip zenanat arada tutjak bolany giýjen bir wagtyna gaplamasyn haýata döňüp biýawry diýär Müslüman dogan. İman mam şol adamda. Näme dip bir ýaşul zenana barmyşdyk öz komiteden oň ýa, bu zamanda ýarany diýeli. Gel ahamda gelinine berýär, ogluny berýär. Men meselen 100.000 tüwen daramedim, maňa nahar bişirdiň beriň diýip özü ýarawy ýok. Şu pulny nahar bişirmäne telerlik teýýarlamana, agdaşar teýýarlamana da tafilmeýär Müslüman dogan. Näme dip bir tafawut bolmaly Ramazan aýy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam peygamber bolmaka, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Ramazan aýyň aradat farz bolmaka nifil aradat diýýärmişdi ey Müslüman dogan. Indi biz Ramazan aýy Hudaý Taala hatmen etmelipdir. Ýeke sana farz edipdir. Kema kutiba alellezina min qablikum. Ýeke sana farz edipdir Hudaý Taala. Geçen ummatlaryň hemmesine de farz boldy. Her ummet aşlyk bilen Hudaý Taala mehabbetini ibraz edip gidipdir ey Müslüman dogan. Her ummet Hudaý üçin ganyny feda etjek Müslüman, sen gurulýan daşmat jeň bolsa men özüm feda etjek diýen. Feda etjek bolsaň 8 saat Hudaý üçin aşlyk çekip bilmeýär. Oň üstüne de başga biriniň ewine geçýär ey Müslüman, zulm edýär. O hanewada, yani öz hanewadasyna bir nefer Hudaý Taala'nın öz hanewadasyna saljak bolupdy. Hudaý bilen ýaşajak bolupdy. Hudaý öýünden çykarjak bolýar ey Müslüman dogan. Hudaýsyz ýaşamaly diýär. Az gurulňda ki, sen arada tutmaly diýdik, näme diýdik? Şu öýde Hudaý Taala'nın buýrugy bolmaly diýdik ey Müslüman. Şaýat kofur bolsun bi. Araýtellezî yenha Sure Iqraň ortadaky aýalary Ebu Cehl bara diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam namaz okutjak bolupdyr. Üsün nezaset edipdir. Peygamberimiz geçip gitdi, Ebu Cehl geçip gitdi. Ýene biride Ramazan aýynda olukon günahlar bolýar. Yani Ramazanda bir günahlar bolýar ki Müslümanyň etmejek günah, etmel däl gelişmeýän günahlar. Yani ýalňyşyp da Müslüman şu olukon hafalara basmajak bir günahkarçylyklar dörüýär. Näme dip şeýle bolmaly Müslüman dogan. Biz 4 saat Hudaý Taalaň buýrugy tutulýar ýeriň ýüzünde. Size bir ilmi bir zat aýdyn ey Müslüman. Şu mahal saat meselen 9 bolsa, 9-da Akkalaada ýatsa kulýan bolsa, Akkaladan aşağıraktaki o bolardy 50 kilometr aşağı gitsen bireme ihtilafy saatler we gijrak gün ýaşaýar. O taada täze adan çekilähamda inni ýatsa kuýjak bolýar. Ola okyp bolany aňyrak barsaň ýeni bir täze ýatsa kuýjak bolupdy. Aňyrak barsaň ýeni bir täze ýatsa kuýjak bolupdy. Şeýle günneçe aşağı gitdigiçe ýeriň ýüzüne ýatsa aýlanyp durýar. Şeýle gün ýene aýlanyp durýarlyk ýokary tarapdan birentekleşmät erti namaz okuýaty. Näme dip täze gün nowjak dowjangyzy. Bärrak gaýtýar. Ýani ýeriň ýüzünde şu gün aýlanyp durmaklygy bilen biz 4 saat hem erti namaz okulypdy, biz 4 saat öýle namaz okulypdy, biz 4 saat ikindi akşam ýatsa okulypdy ey Müslüman. Biz 4 saatda täheccüd namaz okulypdy ewliýalar. Aýgün men sen günahkarçylygyň sebepli Hudaý Taala azap getirmeýän ey Müslüman dogan biz 4 saat ibadet edilýär ýeriň gözünde. Biz 4 saat aglap täheccüdde dua edilýär. Täheccüd Iranda täheccüdüň wagty girenak. Emma ýokarda keşberlere var. İran bilen 2 saat, 3 saat, 5 saat ihtilat bolsa, giýen bir wagt düşmedi ey Müslüman. Bay aglap dua edilýär. Ewliýalar her asyrda, her keşberde, her mentagada ba biren adamlar var ýeriň gözünde. Wa bihim yurzaqun, wa bihim yumtarun. Şolon hormatyna aýgün dogýar, şolon hormatyna güller ýagyllar ýagwaty ey Müslüman dogan, biz 4 saat ibadet edilýär. Sen zehnine şostu şu bereýin men. Näme dip Hudaý Taala kıyamaty indirmeýär. Ramazan aýda araçy ey Müslüman dogan. Halyk tarawa gidýär. O taqatlarla patoklarda şişesini bir-birine degir akamda aragy çywatylar. Ondan hem de kıyamet bolmaýar. Näme dip şonu ýer çekmeýär. Kıyamet bolmur ýalyk. Biz 4 saat ey Müslüman ýatsa okulypdy ýeriň gözünde. Hudaý Taala Koreýa zemin tegelek yaradanyň illaty. Hudaý Taala şeýle aýgyn aýlanyp durmaklygy. Kullun fi falaki yasbahun. Hemmet ýüzüpdi asmany. Näme dip biz 4 saat Hudaý Taalaň buýrugy bolsun. O hem şu azamatly deska. Saat 5'te meselen gerkezde ağız açylýan bolsa saat 5'ten önçäde kümmet açypdyr. Kümmetten önce kelala açıptır, kelaladan önce mesela Marav açıptır, Marav'dan önce Khorasan açıptır, Khorasan'dan önce Afganistan açıptır, ondan önce şeyler gidiyor. Şumat biz ağzımız açanmız bilen aşağırak gitsek ağda çara gözde şu oturanma, aşağırak gitsek şey edip duranma. O hem Ramazan ayda biz 4 saat Hudaý Taala yalvarıp
Allahümme leke sumna ve bike amennâ ve aleyke tevekkelnâ ve alâ rizkike aftarnâ faghfir lana ya gaffar ma qaddamna ve ma akharna. Ya Rabbim sen ırzkalyň bilen agzym bekledim, sen ırzkalyň bilen agzym aşak, men günäm geçdi, her lahzada şu dogan edip oturanma. Näme dip ay günäýlanyp otyp. Ya Rabbim daňatandan te gün ýaşaýansa Ramazan aýyň aradasyny niyet etdim Hudaý üçin, her lahzada şu niyet edip otyp musulman. Şu ulukan azim deskadan galmak ha günä diýäni. Kellesi işlemiyor bu zatlara. Yoham kellesi işlese Ramazan aydan istifade ederdi. Bir Hudaý üçin şoňa bir ders haýdaýyn musulman dogan. Ya bir jowan oglanlar näme diýe? Şuma jamiada bir ogadarrak söz var. Hawa Ramazan aý biz işlemeler bolýas arada tutsak. Arada tutsak işlemeler bolýar yaramayas. İşlemesek de günahymyz geçmeýär. Kim biziň harjymyzy bermer? İz ýany gurbalyk gelýär diýip aýtdy. Magar sana gurbalyk gelýär, geçen ummata gurbalyk gelmändir aradan sırtyndan. Şu olu konu vasvasa. İşleseme, arada tutup bilemek. Arada tutsam da işlep bilemek, onun için harcım yetişmeye, aradan öyle harcı üstüne, anırrakta da korvarlan harcı üstüne diye yaşalı adama ne mi cevap vermeli? Ey cevan oğlun, ey eziyet beryan zalim doğun, ey eziyetin eşeğine yaşayan, imanlı doğun, Hudaý Taala'nın öz yaşayışına getirecek bolyan, ya ey palani ki Ramazan ayda Hudaý saklasın içkiğini içiye, ey Ramazan ayda kızına ediye, ey Müslüman doğun, ne mi diyeyim o adamlara? Kim getiriyen? Yönü birden da edip bereyin, evliyaların bir şeir edivay diye, vagan avadan eydiye, talibi dünya gururu, talibi mevla surur, her du mesruren du in koca u an koca. Birintek adamlar dünyanın izine düşüp ey Müslüman doğun. Birintek adamda Hudaý Taala'nın izine düşüp otyp. Dünýäň izine düşüp oturanny hoş. Hudaý Taala'nın izine düşüp Hudaý Taala'nın razylygynyň izine gezip berenni hoş. Emma hoşluklar fark edýär. Birintek hoşlugyň izinde şudur ökünmek ba. Emma birintek hoşlugyň izinde ebedi la yamutu fiha we la yahya ölmejek cennetde girmeli Müslüman doğan. Biziň aýtjak zadymyz şaha. Dünýede sen hoşluk edýän, sen zina edip hoşluk edipdirsin. Sen arak içip Ramazan aýyň hormatyny saklaman hoşluk edipdirsin. Sen her forum aýýaşgar bolup hoşluk etseň-de dünýedäki hoşluk bilen bir nefer Hudaý diýip ýaşagamda kıyamata garşy çykyp gitmek oparg edýär. Sen hoşluň fakat iýjekmişdiň 8 sagat iýjek. Hudaý Taala'nın buyrugundan çykagamda ertiden taşama kebap iýjek. Ertiden taşama bal iýjek. Sen balle iýasaň, sen kebap da iýasaň iýdine sınja bolýar musulman, nijaset bolýar. Sınjak ihtiýajy bolýar, hajat ihtiýajy bolýar. İnsan iýe ýeriň üzünde, şu iýene de hoş bolýar Ramazan aýda. Emma iz bolasa istinja bolýar. Emma musulman iýmiýär. Garany nurdan doldurýar. Kıyamatda onun için Hudaý Taala cennetde sınjana aýrypdyr. Cennetde şu duruşa atyr bolmaly musulman dogan. Näme diýip? Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ay bendelim iýip bilmediňiz dünýede, keyif edip bilmediňiz. Siziň sınjaňyz, ýani iýip içkiň ýerinde dünýede azap atdy. Siz haramy iýip bilmediňiz. Ramazan aýda iýip bilmediňiz. Siz sınjana aýyrjak diýähamda atyr bilen ýaşamaly musulman dogan. Diniň magzyna aýdylwaty. Fark edýär ey musulman, dünýe bilen ahiretin gaçyşdyran adam, dünýäň ýzyny düşüp beren bilen ahiretin ýzyny düşüp bereniň farklarynyň birisi. Birintek adam bolýar, ýeriň gözünde sofrasynyň üstünde otyr. Iýbi otyr Hudaý Taala'nın ırzkalyň. O tarafta mahwara gözäp otyr. Ramazan aýda ey musulman dogan teleke heleler gözäp otyr. On hoş bolýan zady mene iýotin. Iýoty kan palan teleke hele gözäp otyr diýip şoňa hoş bolup otyr. Emma ey musulman biz iýes Ramazan aýda agdaşarda. Agdaşarda iýes günnüz iýip bilemizler. Näme diýip cennette sıfıra maşynna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı gözläp iýip çeýlep ýaşaýar musulman dogan. Dünýede biziň zindegimiz Hudaý Taala bolşýarlyk, kıyamatda da biziň sıfıramyzyň gapdaryny Hudaý Taala'nın nazary mübarek, didary mübarek, jamaly mübarek diýip ýaşamak. Deňep bolýan musulman dogan. Bir eşek ýalagy adam Hudaý Taala'nın ırzkalyny ýöti günnüz Ramazan aýda mahwarany gözläp oturan bolsa, mahwaran gözläp öýle hal edýär, keyif edýär. On keyif edýän zady şu. Ýötin emma haram gözläp keyif edýäni. Emma biz näme diýsek musulman? Ýöti kıyamatda Hudaý gözlärsiň ýa-da. Hudaý Taala bilen ýaşarsyň we musulman dogan zindegide we bulan farky kän zatlar. Mun düşünýän we düşünmeýän adamlaryň da farky kän ey musulman dogan. Ahir haýçakly adamdyr şu. Ramazan ayı geçeceğimiz belli de ey musulman doğan. Kadim yaşlılar aýtmaýarmy? Ramazan aýlary gelerde geçer, aýyň önlerdini ýalqymyn seçer.
O durmuyor ki atını eğerlep minerde kaçar Muhammed ümmetini yaramadan. Ruza tutmayanın ağırdır işi, iyanın murdardır donguzun dişi. Bizim aydıp geçmemiz Kur'an'ın işi, Muhammed ümmetini yaramadan. Ruza tutmayanı nevliyarlar. Yüzüne kara çekip dağlayarlar. Tamuğun odununa dağlayarlar. Muhammed ümmetine yaramadan. Ahirkisi neymi? Bilin hakkulları bu dünya fani. Deslap ol yaradan eyyeni tani. Bildir ki görüllümüz bil hani Muhammed ümmetine yaramadan. Kâne adamlar vardı geçen yıl. Selerliğin biliydik ey Müslüman doğan. Bil bağım şu. Kakalamız, babalamız bilen. Oğlunu tuttuk. Kakamız sıfran başına, ecemiz, mamamız sıfran başına ötüydü. Şimdi biz özümüz var, saqqal adam olupdur. Hemmesi gitti. Ramazan ayda istifade etsinler şöyle etmiyor. Ne mi deyip? Bilin hakkulları bu dünya fani. Deslap ol yaradan eyyeni tani. Bildir ki göröllerimiz bil hani Muhammed ümmetini yaramadan. Şayet de men bildir ki göröllerin bir olsun şu oturan adamda. Ramazan ayın tek vaktken gayret etmel. Allahümme barik lana fi Recebin ve Şaban ve bellighna Ramazan diye Peygamberimiz dua ediyormuş. Bilkem Ramazan ayı yeteyip dua etmeli Müslüman doğan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.